Türkmenistanlı adamlar gelecek yıl üçin derman satyn alýarlar. 2019-njy ýylda dermanyň gara bazarynyň öňküden güýçlenmegine garaşylýar. Ýylyň dowamynda azyk harytlarynyň gytalmagy we gymmatlamagy bilen bir katarda Türkmenistanda dermanlaryň hem gytalmagy we gymmatlamagy dowam edýär. Mysal üçin halk içinde giýiňden ulanylýan kardamagnyl dermanynyň 100 tabletkaly gutusy bir ýyl odal 24 manada satylan bolsa, häzir 112 manatdan satylýar. Bu ýagdaý beýleki dermanlara hem degişli we iň esasy gerekli zerur dermanlar tapylanok diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 26 dekabrda habar berdi. Şol wagtda derman ýagdaýynyň paýtagtda regionlara garanyny ganymatdygy habar berilýär. Sebäbi paýtagtda döwlet eýçiliginde işleýän ençeme dermanhana bar. Olara esse ýarym ýa-da 2 esse köp hususy dermanhana hem işleýär. Emma o etrap yerlerine beýle mümkinçilik az diýip habarça etdi. Şu aralykda derman sewdasyny garaşylmaýan bir täzelik boldy. Hususy dermanhanalarda 100 manatdan geçýän sewda eden müşterilere derman 3% ardan satylyp başlandy. Egerde müşteri 500 manatlyk sewda etse, onuň alan dermanlary 10% ardanladylýar. Azatlygyň habarçysy bu täzelik Aşgabatyň dürli ýerlerinde ýerleşýän dermanhanalarryň bir näçesinde bolup habar berdi. Bu täzelik bazarlarda azyk harytlarynyň bahalaryny edilýän hökümet kontrollugynyň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Ikinji tarapdan raýatlar öňkü ýyllaryň tejribesinden uğralyp geljek ýyldan derman bahalarynyň has gymmatlamagynyň howatyr edýärler. Şunun bilen baglykda owalardan gelip derman satyn alýan adamlaryň köpelenini gaýdylýar. Lomoy derman sewdasyny edýänleriň köpüsi regionlardan Aşgabada gatnap hususy owlaryny takdir edip ulanýan adamlar. Olar öz maşinalaryny şäher daşyna goýup, şäher taksilerini aýlanyp dermanhanalardan 2-3 müň manatlyk derman satyn alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Derman satyn alýanlaryň habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtmaklaryna görä, owa ýerlerine islenlik derman gyt we paýtagtdaky bahalar bilen deňeşdirilenini, owa adamlary dermany edil häzirem 25-30% gymmat bahadan satyn alýarlar. Bundan başga adamlaryň köpüsi ýyl çalşandan soň dermanlaryň hem gymmatlajagyny saklaýar we öňünden gerek dermanlaryny satyn alyp goýmaga çalışýar. Men häzir şu ýerden 1000 manada satyn alan dermanlarymy ýene 2-3 hepdeden owada satsam azyndan 2,5-3 müň manat gazanaryn diýip derman satyn alyp duran hususy taksiçilerin biri Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Ol bu biznesi durmuşdaky zerurlyklaryň salgy berenligini hem sözüne goşdy. Ýagny owa adamlarynyň özünden köplenç derman sargaýanyny aýtdy. Şeýle-de dermanyň gara bazarynyň işlemegine, şäherden owalara derman alınıp gidilmegine, ýol gödäwçiliginde durýan polisiýa işgärler hem öz goşantlaryny goşýar. Derman alyp barýan sürüjileri barlaman goýberýär diýip Azatlyk bilen görleşen hususy taksiçi düşünürdi. Barlyk nokatlaryna durýanlaryň köpüsi biziň edýän işimizden habarly. Beýleklerden tapawutly tarapymyz olaryň eline salamlaşamazda 20-30 manat tutturup barlatman geçip bilýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran taksiçi aýtdy. Azatlygyň habarçysy Lomoy satyn alynýan dermanlaryň yaramyllyk möhletleri bilen hem gyzyklandy. Onuň tasdiklamagyna görä Aşgabatda häzir ardanladylyp satylýan dermanlaryň içinde möhleti geçen dermanlar ýok. Ýönül häzir satylýan dermanlaryň köpüsiniň möhletiniň geljek ýylyň 1-nji ýarymyna ýa-da biraz soň tamamlanýanlygyny habar berdi.